Sonra çäreler Milli Akbuğday Muzeyi'ne devam etti. Bu ajaýyp bina özgörşi binagarlyk guruluşy bilen tapawutlanıp, altyn sümmülleri asmana uzayan buğday desisini ýatladýar. Türkmen topragyny biziň ýamymyzdan öňkü 5000 ýyllykda 7000 ýyl mundan odal ösürilip ýetişdirilen 1904-nji ýylda Rafael Pampelli'niň ylmy gözlegleriniň dowamyna tapylan buğday däňleri muzeyiň iň möhüm gymmatly bolup durýar. Bu ýerde köpetden eteklerindäki beýlik ekrançylyk yerlerinden tapynlarym ýerleşdirilenler. Olar daşdan ýasalan däni uwejler, el degirmen daşlary, bürünç kätmen, bürünç pyçak, ýag alynýan gural, keramiki gaplaryň bölekleri we beýlik iş gurallary hojalyk awzallardyr. Soňra halkymyzyň medeni mirasyny toplamakda, gorap saklamakda we olary ilmi esasda öwrenmekde muzeýleriň ornatly muzey hünärmenleriniň usuly okuwmaslagy geçirildi. Bellenşýal ýurdumyzyň muzeýleri türkmen halkynyň taryhyny öwrenmekde, ony geljek nesiller üçin gorap saklamakda we ruhy mirasymyzy wagt etmekde iň iri medeni ilim bilim merkezleridir. Olaryň işini kämilleşdirmek döwletimiziň ileri tutýan wezipleriniň biri bolup durýar. Olar asyrlaryň dowamyna toplanan şeper we intellektual gymmatlyklary, özgörşli taryhy resminamylary we seýrek tapynlar gorap saklaýarlar, hemde wagt edýärler. Hormatly prezidentimiň taýsy taglalaryny netijesinde bu puwdoň netijeli ösürilýändigini bellemek gerek. Türkmen halkynyň taryhy, özgörşli medeniýeti, däp surlary, watanymyzyň kädirki döwürde ýeten belen sepitleri ören baý muzey gymmatlyklaryny öz beýany tapýar. Ýygnananlar halkymyzyň özgörşli ruhy baýlygyny gorap saklamak we ösürmek boýunça alınıp barlayan işleriň, şerde muzeýleriň bu möhüm wezipedäki orny puwtulandyrmagyň ähmiýetini çekdiler. Şunun bilen maňlykda taryhy medeni ýadygarlyklar goramak we dikeltmek, ähli sewitlerde ýüzlerçe arheologik we binagarlyk ýadygarlyklaryň ýagdaýyna gözegçilik etmek boýunça giňişleýin işleriň durmuşy geçirmegine uly ähmiýet berilýär. Masadyň dowamyna muzey işini guramaň usuliýetini mundan beýlägem döwür waplaşdyrmak, diňe bir milli däl eýsem umumy adamzat derejesinde ähmiýeti eýe bolan maddi we ruh gymmatlyklary öwrenmek meseleleri boýunça gyzyklanma bildirilip pikir alşyldy. Şerde muzey gymmatlyklaryny, sunwat eserlerini, arheologik tapynlary hasaba almak we saklamak, gadymy ýaraglar hasaba almak we goramaň aýratynlyklary, muzey gymmatlyklaryny ýerleşdirmeň düzgünleri we tertibi, şerde muzey işine sanly ulgamyň ornaşdyrylma barada çykyşlar diňlendi. Häzirki wagtda muzeýleriň sergileri we gaznalary bilen işi guramakda täze usullaryň hemde öňde barjy tehnologiýalaryň işiň ornaşdyrylýanlygy, ýurdumyzda bu urda kanunçylyk biniýadynyň kämilleşdirilýändigini ykdaldy.